Assalamu alaykum mehriban tomoşaçlar. Ýene-de surpriz Merdana Production'yň ýadyk etmeginde sizi hödürleýär. Edil häzirki wagtda daşary ýurtda okap ýören Akşyň adyndan, Sonaň adyndan mehriban ýegeni Resuljany doglan güni bilen gutlap barýar. Akşyň adyndan, Sonaň adyndan Resuljana älen gowluklaryny dileýär. Owa Akşyna size de okuwlaryňyzda üstünlükler dileýär. Okuwlaryňyzy üstünlikli tamamlap, şu ýurdumyza sagaman dolanyp gelmeňizi beýik bir bardan dilek edýär. Bizden uzaklaşma Merdana Production. Diňe siz bilen. Assalamu alaykum mehriban adamlar. Hemmeňize toýlugyny hoş gördük. Toýlar gutly bolsun. Resulüň ýaş uzyn bolsun. O elmadamasy döwlet lojaňda gelende diňe toý diýip geleli. Ine biz ýürüýte daşary ýurtda okap ýören iň ýakyn insanlaryňyz bar. Ýagny Resulüň mehriban daýdasy Sonaň adyndan, daýsy Akşyň adyndan gutlap geldi. Bir ýaşar bolyňla hemmeňizden haýyş edýän. Akşy bilen Sonada işlerine üstünlükler dileýär. Çallar sag bolsun, ömürler uzak bolsun. Gutlaglara diňe Akşy bilen Sona däl. Resulüň mehriban käbesi, ediz ejesi, zöhran kardeşlerim, işdeşlerim moşulýar. Salamadyň adyndan, Aýratynam iqlimyň adyndan. Şol zanda biziň özümiz bolsa, ýani surpriz hyzmaty Merdana Production ýadyk etmeginde daýdasy şerdiň adyndan biz sowgat. Hemmesine sag bolsun aýdýar, jallar sag bolsun ene şeýdip birak bir syýlamaly, hormat goýmaly. Ebabe diňe bir sowgada garaşmandal adam diýen zadyň bir kiçijek göwni bolýar, şol göwni almany basarmaly. Dogurdam Süleyman. Şolar ýaly bolýar. Şoň üçin häzir sowgatlary sahnaga getirýär, ýörüýte Sonaň adyndan çağalar üçin niýetlenen kiçijek awtulog bar, Resuljana. Resuljan nesibesin, şu wagtda düşünýän näsin? Soňra görersiň, bilersiň. Salamadyň adyndan şu fiýjilik tortawat. Iqlimyň adyndan ýatdan çykmazak. Toy portreti sowgatlary. Tawurdan aýdýar, iqlimada jallar tawurdan işlerine üstünlükler dileýär. Indi Bagtyar Atenada sowgatlar bar. Sonaň adyndan Atenany bäri çagyrýar. Erkeklerine bir salamlaşalar, mutlu bolsun. Eňde toý diýip geleli, awtujanyňyň ýaşy uzyn bolsun, kapyňyzda diňe toý bolsun. Kerim ağaň bir aýdan söýdi bar. Atam maňa aýdypdy, menem saňa aýdaýyn. Mene sapak edindim, saňa da sapak bolsun. Lamasyň ýüpek bolup, namusyň nak bolandan, toý namusyň ýüpek bolup, lamasyň nak bolsun ýa. Kerim ağa şoň üçin Resuljanam namusyny bir ýüpege deňeýän insanlaryň biri bolup geçmegini beýik biri bardan dilek edýär. Mehriban adamlar, İbrahim ağa hocalığında, Taňyň Lemjan hocalığında uly bag toýy. Resuljanyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, pensiýa toýlary gutly bolsun. Allah jan goşa-goşadan geldi olarada geldi. Doktorlarda, uzak illerde işler bakap görenlere nesibesin daýap bolsun. Jan sag bolsun, gülüýüň solmasyn.
Göreceğim, o şular ya bak. Zorandım ve nesip olsa kıydın yine koşarışadan oğlun olsun. Cayın, iyilin, maşinin olsun. İyi derinde ıskan alsın. Görün kendir zoran. Hemmenize salam. Allah'tan şular yaptığınız hemen oyunda koyup durtmutayım Allah'tan. Rekulcanım yaş uzun olsun Allah'tan. Yaş mirası. Uylama koç oğlan olsun yetişin okullu kârli. Mugolin. Yapıp kurar olsun Allah'tan. Şunları doğru. Bize de koymayı seviyorum. Sağoluyunca ya kutlu olsun şu kayı. Uzak yasa aramızda bir yoldadır. Ekbatılık yaşan Allah'tan. Saatlan baklı uyan yaşan kayım. Sonra çoğran için haş için geldim yapacağım. Sonra çağıracağım yaş uzun olsun. Özümün saatlan arasında uzak yasa yollaşın. Ağzı bir maşkala olup. Allah'tan bir elik gecelerden arzu ettiğim kayım. Hemmenize assalamu alaikum. Dayda yaşın ödeyim olsun. Dayda pentiyat toyun kutlu olsun. Resulcanın yaşı ödeyim olsun. Enatasına vepaça olup yetiştin. Hemmenize sağ olun. Ilkölene hemmenize salam. Ecederde yaşınız uzun olsun. Ececan pentiyat toyun kutlu olsun. Gülü oynap soğ. Yegenciğim Resulcan yaşın uzun olsun. Cigim dökra mehirli çağı ol. Ejekelerim, daydalarım, ağalarım, geleceğlerim, qoňşularym, hemmeňiz bilen saglykda görşeliň. Sağ olun. Merdan Production size de sağ olsun aýdýan işleňizde üstünlük arzu edýän. Oğlum kahraman işlerin hemen olsun ya toylarını evetin koyduk atmadan sağ olun yetle. Dedim sağ ol okulumda üstünlük arzu ediyorum. Kahramançılar oğlum arzu et oğlum. Bismillah sağ ol oğlum. Sağ olun, sağ olun. Son ana adına serpaylar koşup yer. Bahtiyar Atenesine, Esiyesini yer. Çok sağ olun. Nurayma canına sağ olun. Toyu kıyın. Ciylerine de soğuk var şu yurda. Son an mehrivan ciyleri var. Yeniş, Hakamrat, Hallili. Nerede gelin gelin. Anınla üyüşük tortum seselim. Ay söyleme. Resul canım durmuşum edil. Süyüşülük tortuyalı, süyüşü olsun. İlkinci nokta.com Özü bilen alıp geli bahar, gözlerim nuri bir seher. Sana bak çılgırıp bakar, canın sağ olsun. Happy birthday. Bugün doğan günüm, senin için ilk taşıp bağın. Yıllar yayıldım, oynanca öldüm. Bugün doğan günüm, senin için ilk taşıp bağın. Yıllar yayıldım, oynanca öldüm. Öyle tayar mı? Yaşı diyeyim olsun. Sağ ol, sağ ol. Böyle oğlun yaşını versin. Yine yüreğimizde de yaşanan oğlumu da en kovardılar beyan etseler. Çağıracağım can sağ olsun, ömürcüğü de olsun. Allah canı kimse çağıracağım olsun inşallah. İyi devamcı olsun. Ecem canım, kıblamın can, sağ ömrü de olsun. Ecekem can, sana can, sağ ol sürprizlerine, Tanrı'ya katın Allah'dan, okullarına, işlerine, üstünlük arzu edin. Sevmemi, ben çağım, tilanım için çok çok minnettarlarım dirin. Hormatly adamlar söýdüm, tilak geleniňiz üçin sağ bolun, toýuňyza gaýtdym. Merdan saňa da sağ bol. Tanrı'ya katın Süleyman, hemmeňize toýuňyza gaýtdym Allah'tan, tilak geleniňize minnettar. İlkinci nokta.com Bu senin doğulan günün kutlu yaz, kutlu yaz. Can sağlık hem uzak yaşlı dileyez, dileyez. Yıllar
Thank